Assalamu alaykum qadrdon dinleyiciler. Görüşüňize ýaly London merkezde netip bolsa bir gün içerisinde Türkmenistana dönmekçi. Oňat bir şekilde 6 aýymyzy Angilyada geçirdik. Angilyadaky we Londondaky iň soňky günümüz ertir netip bolsa Türkmenistana ýolawçy. Birden videolarımızdaky soralara jogap berip bilmesem, kommentariýalara jogap berip bilmesem gatyber boturmaň, çünki Türkmenistana belki internete girip bilen däldir. İnternete girip bilsem, onda ýene de kommentariýalara jogap bermäne çalışar nesip bolsa. Sag bolun, sagaman oturun. Hemmäňize Londondan, Angilyadan gadygan salam.